Adaldığı sezilip kalsa birew kezigip, jakşy gördüm ýetşirgim ýezilip. Aramdığı sezilip kalsa birew kezigip, amalsızdan ketdim bezenip. Kimdi jylattım, kimdi jubattım, jawabı jok bolsa suraktım. Jürek kurgur jürek senip soğadı, kimdi süydüm temge tiydi obalı. Söygeni men görenede süygümde, imanı men görenede jogary. Allah'ını süy adamlardı jakşy gör, ýeýkewdemniň ýen hurmetli konary.